Mekromanda onlar giýçäkse ýedi diýleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ama bugün garaşylmadyk ýagdaýda günýälüm etýäs. Dogrusyny aýtsam, mundan öňkü efirde de aýdypdym size. Biz möhüm işler bilen, dagtlar bilen gyzyklanyp ýörkäk. Şular ýaly birazjyk daşlaşdyk, uzaklaşdyk. Bu internetten, virtual älemden. Şoň üçin bu internetde Türkmenistanyň gün tertibinde näme bar, näme bolup geçýär? Bunu sormamyzyň maksady Türkmenistanyň internetdäki aktiv, ýagny internet aktiv bolan watandaşlary näme bilen gyzyklandyr? Bular näme gyzyklandyr? Türkmenistanyň raýatlarynyň gün tertibi nämeden ibaret? Barmy gün tertibi? Bar bolsa bu Türkmenistanyň raýatlarynyň gün tertibinde näme bar? Bu köpçülük näme bilen gyzyklanýar? Diýip sorapdyk. Ondan öňüm köp sanly haýyş wady. Ondan soňam haýyşlaryň öýdi üzülenok. Käbir temalarda düşündürüş isleýän watandaşlar bar. Şo watandaşlara men düşündürüş beresim gelýär. Birinji düşündürüş şu TikTok'ta men TikTok'ta diňe bildirişleri paýlaşýan, başga da paýlaşamok. TikTok halamok, TikTok aktiv ulanamok, ulanjagam däl. Yerin göwüň diregi şu TikTok bolsa, şondan geljek peýda gelmän işte. Biz YouTube kanalymyzda da wagtymyz ýok. TikTok'daky bolgulatlar bilen meşgullanmaga da wagtymyzam ýok, islegimizem ýok. Hemme zatdan öňürti bir adam bilen baglanşykly bir zat aýdylanda, şoňa bir tökmet günä ýöňkelenni, şo aýdylýanda şol adamyň karakterine, şo häsiýetine, özüni alyp barşyna ýaraşýarmy, gelişýärmi, kowapdaşmy, bap gelýärmi, bap gelýänokmy? İlki bilen şonu seljermeli. TikTok'ta bir topar täze hasaplar, täze profiller döräpdir. Iberýärler maňa da şolar ýaly şol profiller, şol hasaplar özüçe videojuklar edýär, video goýýar, durly temada kimin çykyşyny halamasa ýa-da şol çykyş özüne yaramasa, özüni bynjalyk etse ýa-da hojoýunlaryny bilenmek, umumyň şoň bilen baglanşykly durly videolar köp taýýarlanyp başlady. Biz bu Türkmen kanalyny bilýän bolsaňyz, biz başyndan bäri hemişe hakykatyň tarapyndan iň köp ilki başta biziň bar aladamyz, bar fokusumuz, bar gözüňe tutan zadymyz bu Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky, näme üçin daşary ýurtlardaky diýen Türkmenistanyň ýagdaýy öz bolşy bir ýagdaýy bar. Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi ýarysyndan köpüsi 60-70%-iň arasynda 100-den 60-70 göterimiň arasyndaky ilaty, onda da bulanam köpüsi gözel gaýratly, iş edip bilýän, kellesi zady, gowy işläp, bir zatlar edip bilýän, oýlanyp bilýän watandaşlar köpüsi. İçinde ýöneköýler, kezzaplar, ýalançylar, oýnatgylar zatlar olar bolmaly. Näme diýär? İl ogrusyz bolmaz diýär. Ýol egrisiz, il ogrusyz bolmaz diýär. Hökman zatlaram bolmaly. Daşary ýurtlardaky bu erkinlikler, sosial mediýaň, internetiň döredýän mümkinçilikleri, zatlary birazjyk käbir watandaşlary bir hili
wejera ýagdaýa getirdi. Bulan götünden götergüledi. Bulary maskara etdi, wejera etdi. Bular maskaraçylykda ýarışdylar, absurdda ýarışdylar. Oňdaşyndan halkyň samsyk zatlary bilen halkyň ünsün sowmak, halkyň amyny zäherlemek, bolusuz gün tertibine bolusuz zatlar getirmek esasy watana we halka garşy oýnalýan oýunlary edýän etsin, biz şondan köpçüligiň ünsün sowalýan ýaly hereket edildi. İlk başta bizim bar aladamız, gaýgymyz birinji nowatda şu boldy. Daşary ýurtdaky watandaşlary köpçülikliň ýagdaýda çürkemesinler, odatmasınlar. Bulary näme dogry bir ädim etmäge mejbur etmesinler, ýalňyşdyrmasynlar, bular oda atmasynlar zat diýip ine arhiwa tarapdan Türkmen kanalyna başdaky videolar şeýledi. Soň wagtyň geçmegi bilen hemme zat öz-özünden aýan içi ýaly belli bolly görünýär. Kim halkyň bähwidine, kim öz bähwidine, kim kesekiň bähwidine ya düşnükli olmayan bähwitlere hyzmat edýär, hyzmat etjek bolýar. Kim näme edip ber, aýyl-faýyl belli boldy. İnternet äleminde hemme zat aýyl-faýyl belli boldy. Inni şu gün kimin ilgun bähwitli iş edip etmeýän barada soraw bermek bu gömüklüğün, samsyklığın aňyr başyndanam bir elgenç ýagdaý bolup durda. Täbäbi bir adam gören zadyny seljerip bilmeýän bolsa, baha berip bilmeýän bolsa, kiminki dogry, kiminki ýalmyş, kim ýalançy, kim dogry aýdyp otýar. Şu zatlar seljerip bilmeýän bolsa we bularam köpçülik bolsa, bu gaty erbet gözgen ýagdaý. Bu tragediýa, halkyň başyndaky tragediýa. Bu tragediýada kim günäkär? Elbetde diktatorlar günäkär. Sebäbi olara näçe mankul sürü psikologiýasy bilen ýaşaýan satanyň arasyndan başga hiç zat gaýgy etmeýän näçe köpçülik bolsa, köpçülik näçe şolar ýaly bolsa, köplük bolsa şolar ýaly watandaşlar, raýatlar, olar üçin şonça peýdaly. Şoň üçin bu sosial mediada videolar ýaýraýar. Meselem käbir özüni aktivist diýip tanatjak bolýar. Bu aktivist däl, inha bu şeýle beýle ýok, olar aktivist. Ýöne olaň aktivlik görkezýän temasy, aktivlik görkezýän bähwidi başga. Bu ilgün bähwidi dälliseň dogry, ýöne aktivist dälliseň ýalňyş. Näme üçin olar aktiv? Olar hakykatdan ham aktiv, ýöne ilgüniň bähwidini göz öňünde tutan. Başga adyň aktivligini edýär. Şoň üçin owalam aýtdym, häziram aýdýan köp ýerde meselem şolar ýaly täze çykan YouTube kanallarynaky videolar bilen baglaşykly mini ara baglaşykly görkezmäge çalışýanlar, finansiýanlar bar. Şeýle burada ilki bilen men size aýtjakdym. Götüňiz açylýan bolsa, açyk bolsa, açyk duran bolsa, ýapylmaýan bolsa, oğlum diye Türkmen oyunu yaptım, bökke on guyruğu alan son diye açılıyor diye, geçen oyundan gülüyor diye, senki açılı görünüyor deyip. Ol Türkmen oynamay diye senki hemişe açık dura diye, şolar yalak. Eğer bazadığınız açık duran olsa, o tür yeriniz açık olsa, pohunuzdan köp olsa, duruşunuzu bilen hapaçılık olsanız, mını ayda oturmaya gerek yok. Göze görünüp duran zat üçün yürüyte video tayarlap zat edip bizim men istilimden, men töweründäki adamdan, men yakyn elin neşlemin istili de. Birinci hemme zatdan öňürdi, bu bizim istilimiz däl. Bu bizim formatymyz däl. Bu bizim karakterimiz bolar ýalaky däl.
Siz şoňa dogry düşünin. Käbir adamlar şolar ýalaky bir halka alajak bolýan kezzaplar, zatlar bar. Şolarla baglanşykly video çykaryp beren, video ýasap beren adamlary şu diýe sen adamyňmy? Sen şunu tanaýanmy? Falan ýerde şuna döwlet baýanyň özi diýär şu videolar diýdiler da. Men formatym däl. Men karakterime gabat gelen ok bir, iki, men formatym däl. Oralykda. Munça ýyllyk jurnalistikadan soň, metbuat işinden soň men belli bir men galyba oturan edýän işim, poçerkim şo ütgän ok, ütgedi bilen ok. Olar ýalyky bol zatlar bilen meşgullanmak men karakterimde ýok. Wagtymam ýok, gyzyklandyran ok. Sebäbi biz iýilgüniň haramhorlardan, kezzaplardan, yalançylardan, talançylardan, adam satýanlardan, siyasi küntüjeleplerden halat edilmek üçin biz aýytly göreş alyp barýar. O zatlara wagt aýranymdan meselem aýdarlar, bar aýdarlar. Şolar ýaly bir video taýýarlajak. Oňa aýyrjak wagtym men çagalam aýyrjak. Öz saglygyma aýyrjak. Men olar ýaly zatlar bilen näme üçin meşgullanýan? Şoň üçin şolar ýaly videolary bilen nemeň özümiň men ýakyn töweregimdäki adamla hiç ýyly arwalanşyk ýok. Olaň karakterine gabat gelen ok zatlar. Çykarýa bir aýal maşgalany görkezýär, adi aýdýa, bu diýä aýrylşypdyr, nämedir. Ýene birini görkezýär, bu diýä çağalaryny göresi gelýär diýä, näme diýä, eýle diýä. Şuma argument. Şuma argument. Bir adamyň YouTube'da, sosial mediada edýän işini halamayan bolsaňyz, şonu halka peýdaly däl hasap edýän bolsaňyz, şoňa gramatny, şoňa bir medeni argument, akylly, aň düşünjeli argument getirmeli. Biriniň türsüsüniň balagynyň içinde bir zat gözläp bermeliler. Eliňizi biriniň ýa bir näçeniň balagynyň içine sokup o taýdan bir zat gözlemeliler. Bu dogry stil däl, dogry däl. Eger siz bir adamyň näme dogry hereket edýänini, halka, watana ziýan berýänini köpçüligi düşündirjek bolsaňyz, onu siz şonu görellerman, garga dostun bolsa çünkün boktan ayrılmaz diýen nemäni düşünjäni şonu döretmek isleýän bolsaň, özüň şol taýýarlayan videolaryňda ya kontentlerinde ya materiallarında görünürlük zat etmeli. Medeni standardyň bolmaly. Şoň üçin jinsy temalar, jinsy gatnaşyklar, ýaşyňa meňdeş zatlar, bular argumentde. Bular bir adamy kemsitmek, pesertmek, ol adamdan ar almak, ya ol adamyň üstünden gülmek, ol adamy biýagry etmek adam däl. Bu nämäni görkezýär? Halasan halamasan, bir adam bilen baglanşykly, şular ýaly türkler sewiýesiz diýe, türkmenler ahlaksyz. Ahlaksyz material taýýarlanýan bolsa, bu şol materiallardaky adamlaryň ahlaksyzlygyndanam beter şol materialy taýýarlaýanyň ahlaksyzlygyny subut edýär. Ine men şol videolara berýän baham. Bu men şahsy pikirim. Döwlet baýanyň özü taýýarlaýar. Döwlet baýanyň adamlar taýýarlatýar diýene de ine sebäp jogap. Men bilen maglanşyklar. Käbir hakykatdan onu gowurýan, pikir alşýan adamlar haýyş etdiler. Günüme oýmadylar şu temany açyklap ber, hakykatdan adamlar gözgün ýagdaýda
Gowa adamlar, käbir adamlara ýöneköý sada watandaş 3 tane diktatorlygy başdan geçiren bir köpçülük jemgyýet bulardan gudurata, keramata garaşma diýen soň men sada dille size düşündirmäge çalışýan. Men hiç ile arabalaşym ýok. Hemişe de aýdýan men özüme, şahsyma garşy näme diýseler diýip geçsinler diýenemi. Tebe men özümü bilýän, ýygym arassa, geçmişim arassa, aslym, aňrym arassa, 7-70 arkam arassa, edip gören işlem arassa, men çekinýän adam ýok. Şoňçy näme etseler, näme diýseler, näme şylta bassalar atybersinler. Näme üçin siz meni bu injelik etmeýän zat, näme üçin sizi bu injelik edýär? Kim näme diýse diýbersin. Ýigrenji görkezdirjek bolýar. Etsin, şyltap tökme datdyrýar. Käbir adamlar çykyp bize söwgdürýär. Söwgdürende näme? Ol özüniň urawenini, özüniň ahlak, terbiýe, adamçylyk derejesini uly ile paş edýär, görkezýär. Muň bilen biziň kemelýän ýerimizem ýok, peselýän ýerimizem ýok. Ýamyndan biz gatym görüp duramyz. Ýaşalar ýaly. Gyzyklanýaram. Hiç ýeri gyzyklanýaram. Ullukan wajyp işleri edip gaty ulygyny ötüşikler edip ýörken bir araya zatlar näme diýin? Ýürek bulanjy dary, ýürek bulanjy. Siz şeýle pikir edin, mehruan doganlar. Bu işin fiziki tarapy bar, biram ruhy tarapy bar. Size iki tane ýöneköý mysal berjek. Fiziki tarapdan. Biri sizin öňüňize diýip porsa, içi gurçukla, çüýrek giden, heňlen nahary ýa-da iýmiti getirip goýsa. Siz şonu iýýäňizmi? Siz şonu iýersiňizmi? Iýmersiňiz. Şeýlemi? Ya iyi biljeňiz barmy şonu? Şolara ýalaky. Inni bu YouTube'daky çykyşlara medil şolara ýaly. Porsa, heňläp, gurçuklap giden çykyşlar bar. Edil şol zaya, nahar ýaly, iýmit ýaly edilýän çykyşlar bar. Muň maksady sizi zäherlemek, sizin aňyňyzy zäherlemek, sizin aňyňyzy ütkötmek. Haramhorlar döwran sürsin, sizem bolugzy zatlar bilen meşgul bolun, ünsüňizi hakykatdan gıybata soğun diýip edilýän zatlar bular. Inni siz fiziki taýdan iýmeýän, ütgän, hapa, çüýren, heňlen iýmitleňizi iýmeýän bolsaňyz, ruhy taýdan näme üçin şolar ýalaky çüýren, zäherli zatlary ruhuňyza iýdirýäňiz? Plany diýä, çykyş edýär diýä, halkyň aňyny ütgetjek bolýar, şeý diýä, beý diýä. O özüniň kimdigini görkezýär. Ol özüniň wezipesini ýerine ýetirýär. Biziň wezipemiz, biziň mukaddes wezipemiz, bizi Türkmen hereketdäki biri-biriniň tapawutly toparlary, öňde barjylary, intelligensiýa wekillerini, sunnet, medeniýet, sport, harby işgärleri, jurnalistleri gyzyklandyrýan zat, hemmesini birleşdirýän bir zat bar. Olum mukaddes watanyň we halkyň öňündäki borç. Biz bu işi edemizde halkyň watanyň öňündäki mukaddes borjymyzy ödemeli, şonu ýerine getirmeli diýýäs biz bu zat. Biz muny pul üçin edemiz o. Ya bir hojoyun, ya bir keseki bähwitler üçin edemiz o. Alın, goýun ortaňy, öňüňize goýun, seljeriň şu aýdylýan zatlary. Türkmenim kanalynyň owul ahyr bütün eden gep beşiklerine
Synydyň baka berin. We beýlekilere baka berin. Şoň üçin biz näçe gerek aýtdyk. Täze tapyra geçmeli. Täze tapyra geçýäs. Täze tapyra geçdik diýdik. Täzesiniň hem täzesine geçildi. Ine bir näçe günlükde, ine bir salym internetde size dürlü materiallar, maglumatlar hödürlemäge mümkinçilik bolmady. Wagt bolmady sebäbi biz resmi işler bilen meşgullandyk we şu Türkmenistanda hüküm sürýän haramhorlary ýok etmek üçin alyp barýan görüşümizde öňümizde ullakan bir dağ duranýaly bir mesele bardy. Şol dagy aşdyk, şol mesele çözüldi. Inni biz göni ýola düşdük diýdik. Hakykatynam göni ýola düşdük, belli anada görünipdi. Inni şolar ýalaky tapyra yeten bir görüş var. Edilen, bitirilen işler var. Pellihanada görünüpdi. Inni şolar ýalaky wajyp bir pursatda, momentde Türkmenistanyň raýatlarynyň gün tertibi gıйbat bolmalymy? Näme üçin bu internetdäki köpçülik gün tertibinde hakikat bolmalyka, bu hakikaty gıybata çalışýar. Siz näme münasip bolsaňyz şonu alarsyňyz. Siz giýjeňiz internetde bol zatlar bilen meşgullanýan bolsaňyz, bol zatlary seredýän bolsaňyz, bol zatlar bilen gyzyklanýan bolsaňyz, netijede siziň eliňize geçjek, siziň aljak zadyňyz bolgusuzlyk. Bolgusuzlyk bilen meşgullanyp bir ýagşy netije alan intäk ýok. Teýwatyň kanunyna ters. Laky adalaty düzgüne ters bolar. Şoň üçin mehruban doganlar. Birazajyk oýlanyň, gaýrat ediň. Birazajyk oýlanyň. Seljerin görýän zadyňyzy. Hemme zady hökman biri aýtyp bermeli diýilen zat ýok. Şoň üçin şu günkü efirimiziň temasy köpçülügi näme gyzyklanýar? Köpçülük diýilende hakykatdan hem ýurdun içinde we daşyndaky Türkmenistanlary näme gyzyklanýar? Bu gün tertibi diýilen bir zat barda, metbuatda da bar, halkyň arasynda da bar, şol bazarlarda da bar, hatda gıйbatçylaryň arasynda da gün tertibi bar. Şo gün tertibini kimler näme üçin, näme maksat bilen, näme hili görnüşde kesgitleýär? Şoňa üns berin. Türkmenistanyň raýatlarynyň gün tertibinde näme bar? Şunu bir oýlanyň. Şun üstünde oýlanyň. Siz näme seretseňiz, bolgusuz, pokly, biderek zatlara seretseňiz, siz aňyňyzy, ruhuňyzy şolar ýalaky, çüýren, pokly, hapa zatlaryňyz bilen imitlendirýäňiz. Aňyňyzy, düşünjäňizi hapalaýaňyz. Edil, fiziki görnüşde hapa zatlary, imitleri, çüýrük, çaryk, gurçuklan, pilislen zatlary nägilisiz iýmeýän bolsaňyz, gözüňize de görkezmäň şolar ýalaky zatlary ütgen, hapa zatlary. Gulaňyzdanam geçirmäň, filtr etdirmäň. Ne görüň, ne eşdiň şolar ýalaky hapa zatlary. Görüp eşdýän, beýniňize siňdirýän hapa zatlaryňyzy getirip biziň öňümizde üýşürip goýmaň. Gaýrat edin. Men sizden haýyş edýän. Şu temada gaýdyp men biderek wagt harjajak gel, sarf etjek gel. 25 minut.
şu 25 minutda gowur daklat ýazyp bolýar. Gowur material taýýarlap bolýar. Halkara awtoritetler üçin. Siyasi awtoritetler üçin. Şoň üçin dostuňy saklama diýe, netden galmasyn. Duşmany saklama, syryny bilmesin diýe. Şolar ýalakay ata-babalarymyzyň ýolundan ýöräli. Inni geçen efirden galan käbir aýdylmaly zatlar bardy. Şol aýdylmaly zatlary şu pursatdan peýdalanyp men halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirmek isleýän sebäbi köp adam biziň soragymyza jogap bermedin. Aýtjak diýen zatlaryň aýtmadyň ýürüýdi. Şoň üçin biz garaşyp oturduk döwletdaga. Ýa döwlet baýhan, illeş her kim bir zat diýe şey diýdiler. Şoň üçin men üýşük giden soraglaryň maslahatlaryň sala salýandan pikirlerini öňümüze keserdik goýandan hemmesiniň iýberen zatlaryna biragdan jogap beresim gelýär. Göreşde we köpçülikligiň habar beriş serýislerini halkyň gözüniň öňünde medenilik derejesi nähili bolmaly. Ösen jemgyýetler başga planetalarda mesken tutmagyň taýýarlygyny görýärkä. Ýagny şu gün bir näçe çeşmede okudum. 2030-njy ýyldan başlap käbir ýurtlaryň raýatlary aýda mesken tutup aýda ýaşamaga, şo taýda bilim barlygy bilen meşgullanmaga, ondan soňra dynç almaga we adaty görnüşde ýaşamaga başlar diýe. 2030-njy ýyl ýene 8 ýyldan. Diýmek, bize aýdylmaýan bilimde, teknologiýada ösüşler bar. Ýöne biziň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky hemme tehniki, ilmi mümkinçiliklerden, hakykatlardan, demokratik ösüşlerden peýdalanyp bilýän watandaşlarymyz, diýje gündüz internetde oturan watandaşlarymyz näme bilen gyzyklanýar? Gıýbat bilen gyzyklanýar. Näme bilen gyzyklanýar? Bolgusa zatlar bilen gyzyklanýar. 10 000 otyr ýerine, 10 000 satanyň arasyna seretmek, 10 000 balanyň içine elini sokup dörmek, zat etmek. Ondan owurluk eden uýalmaz, üstünden baran uýurlar edip her kimi özü ýaly haramzada, haramhor, kezzap, yalançy, tökmekçi ýaly etip görkezjek bolýarlar. Amerikan täze naşrak bolýarlar. Gepin tümmek gerek. Ösen jemgyýetler başga planetalarda mesken tutmagyň taýýarlygyny görýärkä. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky dürli ösüşlere şaýat bolup beren migrant raýatlary henidem ýyzagalyk düşünjeleriň gullukçysy bolmalymy? Birinji klasyň düşünjesi hem bilim kadalaryny inni biz esasy görelilik, aň düşünje derejesi hem kada hökümine kabul etmelimi? Biri ömrü boýunça aň düşünje taýdan birinji klasdan ýokary çykyp bilmedik bolsa we diňe menki dogry, diňe men bilýän bolsa, hawa şonu standart hökümine kabul edýän bolsaňyz, sizem birinji klasda aň düşünje, netibe, bilim, durmuş tejribesi taýdan ikilikçi bolup galarsyňyz. Dünýä siýasatyny kesgitleýänler öz arasyna, maslahatlaryna şeýle ikilikçileri goşarmy? Goşup durmy? Goşýarmy? Oýladyň. Şeýle ikilikçi gömükler öz bilmeýän we düşünne hem görüp bilmejek syýasy işleri hakda yalan propagandalar, yalan analizler, provokasiýalar ýöretjek bolsa, hawa siz onsoň şolara üns berip, olaryň gömük, samsyk, bolgusuz gürrüňleri hem gıýbatlary bilen Türkmenistanyň gün tertibindäki möhüm temalary kesgitlemelimi? Siz Türkmenistanyň haramhorlara garşy görüşdäki gün tertibini kesgitlejek bolaňyzda şeýle etmelimi, şeýle kada ýermelimi? Şumy siziň standardyňyz?
Şoň üçin ikilikçiň fantaziýasy, aýdýan absurd gep gürrüňlerem özü ýaly ikilikçiň derejesinde uğraweninde bolýar. Türklerde bir sözi bar. Jahil cesareti, ýagny samsyň batyrlygy diýilen. Edil şonuň ýaly bilip bilmän diňe gompormak, özüni lider ilen tapawutly görkezjek bolup arrygyny gıynamak maskaraçylyk bolýanam bolsa, daşary ýurtlardaky görelilik ösüşlerden peýdalanmak, aň düşünje hem durmuş tejribesi taýdan. Şundanam netibesini almaýan bolsa, şundanam ýüze gurup, şol orta asyrlardaky bolgusuz samsyň batyrgylygy bilen bolgusuz zatlar, provokasiýalar, yalan provokasiýalar, haramhorlaryň oýnatgylyk propagandalaryny alyp barýan bolsa, size moňa el çarpýan bolsaňyz, size moňa tomaşa edip, wagtyňyzy öldürüp, kelläňizi, ruhuňyzy, beýniňizi zäherledýän bolsaňyz, men size edip biljek hiç ýyly kömegim, aýdyp biljek sözüm ýok mundan soň. Dünýä siýasatynyň ýöredilýän, ýygyderli maslahat edilýän ýeriniň köşesinden däl, mehellesinden däl, materiýalendenem geçip bilermi? Türkmenistan hakda syýasy küntüçülük, syýasy jelepçilik, yalan propagandalary alyp barýanlar. He? Siz näme münasip bolsaňyz, şonam alarsyňyz. Allah hasapda ýalňyşanok. Tebigatyň kanunyna görä. Allah hasapda ýalňyşanok. Dostly garga bolanyň iýjegi pokdur diýileni ata-babalarymyz aýdyp gitipdir. Indi syýasy tejribelerden mysal soraýanlara men käbir zatlar aýdym gelýär. Syýasy tejribelere mysal. Lenin Oktyabr rewolýusiýasyna agdarşygyna amal aşyrdy. Khomeini Iranda häzir çarşap, dargap, ýykylajak bolup duran İslam dinini özüne galkan edip, mask edip ulanyan elfenç diktatorlyk rejimlerini gurdular. Özünden öňkü häkimetleri agdaryp üýtgedip. Adamzat taryhynda demokratiki, erkinlik häsiýetli köp düýplü ögürlüşükler öz ýurduna zalymlar hüküm süren soň mecburi ýagdaýda daşary ýurtlarda, başga ýurtlarda taýýarlanyp, soň ýurdun içine baryp iş ýüzüne geçirildi. Indi şu taýda absurd bir zat bar. Käbirler aýdýar, olur ýaly bolsaň, erkek bolsaň, çeýle bolsa, beýle bolsa, ýurdun içine git, ýurdun içinde et. Şul işi, et de göreýin ýurdun içinde. Samsyk ýurdun içinde etmeň üçin yeterlik derejede adam san gerek, ukuyply adam gerek, esker, eginleş gerek, bamy? Ýok. Bolýa, baryndan bazar eýlärliýsin. Hani sen Türkmenistany özüň aýdyp oturýarsyň. Diktatorlyk we zulüm ma ne hak ýere adamlary öldürýärler, gıynaýarlar, basýarlar diýip oturýarsyň. Özüňe şey diýen, ýyzyndan erkek bolsaň gidip Türkmenistanyny et. Bu syýasy işler Türkmenistanyny etmeli diýen. Sen akylly geni, beýlekiler samdyk şeylemi. Türkmenistanyny edip bolýan şertler bolsa näme üçin edilmesin? Bu tarihi faktlary bilmeýänler ýaly muny göze türtülip durka reddedýänler, ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň düşmany, gutoran, yalançy kezzaplardyr. Ýagny agdarşyklan, ýagny öz ýurduna demokratiýa,
söz azatlygyna, protestlere, tolgunçluklara ruhsat bermeýän, sähelçe bir gaýtargy beräjek, nälilik bildirýän watandaşlaryny basyp, wurup, ýenjip, öldürüp, ýok edýän rejimlen höküm sürýän ýurtlaryna hiç wagt ol rejimi ýykmak üçin bir öwrülşik rewolýusiýa etmek üçin iş edilenok. Gidip başga bir ýurdun daşyna, başga bir amatly ýerde edilip, taýýarlyk görünip, ondan gelinip edilýär. We bir däl, 10 näl, ýüzlerçe şular ýalyky adamzat taryhynda mysal bar, syýasy mysal bar. Şu mysallar göze görünip durka, kejirlik edip, şu mysallary ýok ýaly, olary mysal höküminde görmän, ýok siz ýurdun içine gidin, ýurtda edin, ýurtda etmeli, ýurtda etmesen bolanok ýaly samsyk düşünjeleri öňe sürýänler özleriniň samsyklykda akademiýadanam gaty belent derejä ýetenligini bütün dünýä sowut edýär. Türkmenistanyň diktaturasy daşardan gollanýanlygy üçin esasy sebäplerden biri. Näme üçin daşarda edilmeli şol işler? Türkmenistanyň diktaturasy daşardan gollanýanlygy hem ýurdun içindäki rejimiň söz azatlygyna garşy rekimsiz kontroly, gazaby sebäpli. Başga ýurtlarda görüljek taýýarlyklar bilen ýykylyp taryhyň hajatxanasyna gömülüp biliner Berdimuhammedowylaryň haram tohumlaryň hökümranlygy, häkimeti, diktaturasy. Taryhy hem durmuşy hakykatlar, sany sajagy, bilinmeýän subutnamalar bilen göze dürtülüp durka. Türkmenistanyň diktaturasyna garşy ýurdun içinde bir zat etmeli. Ýurdun içinde göreşmeli. Eýle, beýle diýip daşary ýurtlardaky erkinlige ümzükýän watandaşlarymyzy ýurdun içine garaşyp ýatan diktaturanyň jellatlaryna, tuzoklaryna düşürjek bolmak kimiň mähwidine inni şunu özüňiz ykjamja oýlanyň. Bir gerekler, 10 gerekler, 70 gerek. Netijäni özüňiz taparsyňyz. Başka birini aýtmagyna gerek ýok. Inni daşary ýurtlarda bolup, daşary ýurtlarda ýaşap, daşary ýurtlardaky ösüşlerden, görüllülük ýaşaýyş şertlerinden, tejribelerinden bir nihibetini alıp bilmeýänler bilen malaşykly käbirdatlar aýdasym gelýär. Daşary ýurtlardaky görüllülük durmuş tejribesine bir ýönekeýje mysal. Meselem, ýönekeýje mysal. Öýde meselem ýagyşly ýurtlarda jaýlan diwaryndan içerik çyýg geçýär. Diwarlar neme bolansoň köp jaýlarda, taryhy jaýlarda bolansoň kan degilenok. Şoň üçin suw geçip şolaryň içi pilislen, diwarlaryň içi pilislen. Ondan diwaryň ýagny otoglara gara otoglar gara pilisler başlaýar. Ondan ol eýem diwaryň içinde de ornaşan o ýanky gara hen pilislen zatlar. Şol nemejigi gutuju görkezek bolýan bolar. Bolýasyň görkezek. Inni daşary ýurtlardaky durmuş tejribesini bilmeýän adamlar, şundan bihabar adamlar näme diýär? Inni owa ýerlerini adaty görnüşde ýaşap gören adamlar meselem limonlu suw bilen ýaşataýyn näme diýär? Süpürdiýär. Ondan uksusly suw bilen şey. Ay ýene bir zat şular ýalyky narodny metod diýilýär, halk metody ýani. Şular ýalyky metodlar bilen şol
çyg hemişe çyg sorup çygyly duran diwardaky heňleri küfem diye nemeler türkler şo pilisleýäram diýilýär türkmenler. Şonu aýyrmak üçin şol ýalaklatlar aýyrsaň, aýrýan soň bir salymdan soň ýene çykýar. Muň her hili himiki feriştelerim var. Himiki feriştelerim ulanýar. Belli wagt durýar, soň ýene çykýar. Ýönümiň gutornukly çözgüdi ýokmy? Ba. Bu gutornukly çözgüdini öwrenmek üçin sen ösen jemgyýetleň bilimin ösen metodlarynyň birazjyk golaýyna barmaly. Şolar bilen gyzyklanyp görmeli. Birazjyk daşary ýurtda ýaşap gören bolsaň, şol daşary ýurtdaky adamlara hüdürlenýän durmuşyň ösen şertlerinden, kämil şertlerinden peýdalanjak bolmaly. Şular ýaly ösen ýurtda bir çäre tapylmadyk diýip gyzyklanyp görseňiz, şoňa hakykatdan gaty ýönekeje hiç ili himiki ferişteler ulanylman çäre tapylanyny görýäňiz. Şular ýaly gaplaň içinde ýörüýte şol nemi çygy howadaky we diwardaky çygy öz içine sorýan şular ýaly gapda goýulan dağçalar var, haltacyklar var. Haltany goýýan fetkanyň üstüne aşagyna da suw işerýän ýeri var. Belli bir wagtdan şol çygy alýa, suwy aşak berýär. Ondan şol aşakdaky suw gawy doldurmanka sen şonu döküp ýetişden bolýar. Bolly. Diwarynda hiç ýeli çygam ýok. Sen öýüňde çygam ýok. Pilisläni ogam, heňläni ogam, hiç adam bolanok. Inha ol plastiki pencereleň gatlan, gapylan gatlan bolýar. Dem alman soň o taýda da öýde ýaşaýan ýyladyş sistemalan gatlan we o taýda da bu zat köp nemede berse, o taýda da derrew şol mikroorganizmalar, heňler, zatlar, pilisler zat nemede ýaşyl gara zat bolup başlaýar. Şoň üçin öýdäki çygylyň derejesini kadan ýagdaýa getirýän ýörüýte towam gerek gäl, hiç adam gerek gäl, öz-özünden şol çygy sorup aşak berip duran zat-çagalar var, ferişteler var. Şonu ulanmak şu bilimin daşary ýurtlardaky ösen jemgyýetiň ösüşlerinden artykmaçlyklaryndan peýdalanmak diýmek. Hiç kim şonu öwreden ok. Men inçe ýyllar ýaşap gören adamlardan ýöne şeýle gyzyklanyp toraýan köp türkler köpde berdi. Ondan toraýan köp türklerden. Aýdan şular ýaly ýaman köp ýaňyň edýär. Inni taryhy raýonda oturýan jaýlar, taryhy jaýlarda onu häzir oňarjak bolan gaty gymmat. Ol diwarlar eýem oňa singen çygylar zatlar. Hawa nähili neme diýen ýan gaýdyşmaýaly limonlu suw, uksus, ýene bir zat, ay men şular ýaly himiki feriştalyan onu diýen, bunu diýen. İçinden ýekejesini tapmadym şol ýanky öýdäki nemi sorýan, suwy aşak damdyrýan, suwy aşak üşürýän şol feriştelerimin ulanýan şular ýaly zat bar diýip. Muny benim tötenlikden öwrendim, näetdim? İnternetden ýazdym, ondan bundan okudum, zat etdim. Dürli garaýşlar, dürlilemeler var. Ýöne biziň ilki bilen ýüz tutýanymyz türkçe çeşmeler, orsça çeşmeler. Bularda kän ýok zatlar. Soňundan bir nemis gowurşan goňşym bardy. Günnowar Germaniýadan bäri göçüp gelen, özü gaty hormatly dinjalştaky köp zady bilýän tejribeli bir ýaşuly çağajyklaryň gowur ýatyklar ýaly ömrüzok bolsun. Hemişe diýen ýaly görüşüp dur, maslahatlaş. Şondan soradım, diýdim, bizar bolun diýdim şu nemeden ýagşaýa bolun, çygy wa onuň podýezde çykýan bolun, o taýda da şular ýaly diwarda çygylan gatlan ýyzlary bar da. Goňşulara zatlara soraýan, ay biläş süpürýät, eýdýät, beýdýät o wagtlaýynça da, şuň diýdim, bir nemesi ýokmy?
sizin diýdim bir nemis jemgyýeti şoňa bir çäre tapmadym, kazat diýdim bolan. Gelbärik diýdi, öýüne çağırdy, görkezdi, şo gaplary görkezdi. Ondan men seretdim, seret gördüm, gabyň aşagyna şo düýbüne suw çyglary alýa, şo bugy zada alýa, şonu suwa öwürüp, aşak damdyryp çeýdip, howadaky öýüň otuň içindäki çyglary şeýdip, sorup duran zady görkezdi. Geň aldy. Şeýdip peýdalanmaly. Siz hem daşary ýurtlarda ýaşap gören bolsaňyz, diňe bulgurdan näl köp zatdan peýdalanyň. Daşary ýurdun bытовой жизньнилerde, günnülük durmuşda, öýde ýaşamakda şu zatlary öwreniň. Iň öňeki zady men aýdaýyn size, meselem biziň watandaşlarymyzy daşary ýurtlarda, Ýewropa ýurtlaryna ýa-da haýdan bolsa bir ýerde ýa aeroportlarda nädip tanasa bolýar? Gyşyň güni aýazly howa, gaty aýylganç sowuk howa ýöne biziň watandaşlarymyz tomusluk eşikde gezipýär. Tomuska eşik. Ösen jemgyýetlerde umumyň durmuşda gyşlyk eşik başga, ýazlyk eşik başga. Her hili eşik bar. Klasiki eşik bar. Günnülük eşik bar. Sport bilen meşgullananda geyip bolýan eşikler bar. Ýa-da meselem men Antalya'da ýaşamyň aýdaýynda jokurama ıssy Antalya'da günüň aşagyna dursaň beýniň gaýnaýar. Şolar ýaly ıssy biziň Türkmenistany adamlarymyz gelýär. Şolar ýaly ıssyň aşagyna gara kasymjalary gezipýär. Näme howuzyň ýanyna, deňiziň kenaryna, oteliň içinde, mehmanhananyň içinde, ýa köçede şolar ýaly. Ýa şoňa meňdeş. Ömrüne diňe kasymjalary gören, ýa klasik eşik gören, başga eşik görmedik adamlar bar. Daşary ýurda gelýär, şunça öňünde variant we mümkinçilik bar, şondan peýdalanýar. Ýyly jalwarlar bar. Ütük gerekkä, hiç zat gerekkä. Eger siziň ýaşaýan ýeriňiz ıgally, ýagyşly bolsa, ýagyş geçirmeýän. Ýagyşyň belli derejesini, o da derece. Sähelçe ýagyşy geçirmeýän bar, orta hili ýagyşy geçirmeýän bar. Aýag alagyna goýup duran ýagyşy geçirmeýän bar, olay edil kliyonka ýaly bolýar. Belekler ýaly. Onuň içi utuplyonly, içi ýyladylany bar, ýyladylmady bar. Howa geçirýäni bar, howa geçirmeýäni bar. Geýýän aýakgagyňam şolar ýaly. Onuň hökman sen kasymjalary geýjek bolsaň, sen istilin şo bolsa, sen kasymjalary geýmän ýaşap bilmeýän bolsaň. Günnülük geýilýän kasymjalarlar bar. Ütüge da hiç da gerek ýok. İçinden şolar ýaly ýakaly wadalaska diýilýän jemper geýip bilýän içinden. Aşagyndan bir krosowkojuk ýa-da bir aýaň ýadatmady ýaly bir ýürüýüş üçin, zat üçin bolan botinkajuk ýa pol sapok diýe ýarym ädik ýaly bir zatlar geýip bilýän. Şol ýaly ýöne köýje zatlardan peýdalanmaly durmuşda. Daşary ýurtda, ösen jemgyýetlerde şolar ýaly mümkinçilikler bar. Onuň ýanky hakikaty seljermeli, gıýbatdan, tökmetden, ýalan propagandadan hakikaty nädip seljermeli, şeýdiň beýdiň diýilýän wagty hemme zat şol zatlardan başlaýar. Öýüň arasaja bolmaly. Öýüň arasa däl bolsa, diýme, sen içki dünýäňem arasa dälimi. Özüň, teniň, eşigiň, bedeniň arasa däl bolsa, sen özüňem, beýniňem arasa dälimi. Sana geljek netibe, sen durmuşda yüzbe-yüz boljak, geljekde zatlaň hemmeden şolar ýaly arasa däl diýme. Yaradanyň hasaby hiç wagt ýalňyş bolanok. Tewatyň kada kanuny hiç wagt ýalňyş bolanok. Siz nähili bolsaňyz, siz näme münasip bolsaňyz, şonu
alýaňyz, şonu görýäňiz mehrimanda bolun. Şoň üçin şu günlükçe men aýtjak zatlarym size berjek jogaplarym şundan ibaret. Häzirni tomoşaçylar, kommentariýaçylar bar bolsa, olara da salam diýjek. Soňundan kän men nemäni efiri uzağa çekdirjekkä. Şoň üçin häzir riske men şu taýdan bir çakylyk iýereýin. Risk sen gel studioda otur. Aýtjak goýjak zadyň bolsa aýdarsyň. Gysgadyk bolmasa da biz hoşlaşarız. Soň şu programmaň bilen risk bilen men maslahat etmeli, gürleşmeli käbir zatdym. Şoň üçin mehriban bolanlar aýplaşma. Inni Kartal bu riskin özü. Şoň üçin Türkmen oýun ýalňyşmaýan bolsam şu Rüssem bolmaly, Rüssemjan bolmaly. Rüssem sen bolsaň hoş geldin, köp wagtdan bäri ýokdun, gowmaýardyň, jan saglyklaryň hemme gowmy. Häzir seňe neme tesbiriňe, kommentariýaňa geljek. Kartal, salam aleikum eziz halkym, diňe öňe başyňyz dik bolsun, ýoluňyz açyk bolsun. Näme ýorgunyň aşagyndan çykyň diýe. Bu risk. Oho, mena vizar adyňdan aýlanaýyn. Salam aleikum döwlet watandaşlar diýe. Taýja bol. Mena vizar TikTok'o nerwini oýnaýyn diýip giräýmesen o taýda nerwiňi durlap bolanok diýe. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Dogry goşulýan. Dowam edýän mena vizar, eger biri sen gepiňi edýän bolsa, şol senden pes derejede her kimem özünden beýik ustadyň gurrungyny edýär. Pesin däl. Onda sen olardan ýokarda jogap bermegiň geregi ýokmuka öýdýän wagtyny aýryp diýe. Taýja bol. Beýik ustada däl bolýan ýöne. Öz işimizi gowy etjek bolup berk ýapyşýarsa, sünnäler edýäs eden işimizi. Olar birine ýapyşyp at gazanjak bolýarlar diýe edilýärdi. Ine geldik Rüssem öň türkmenim oýun ady bilen girýärdi. Rüssem Ýusupow diýip bir biziň Azatlyk radiosunda bile işleşip Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlaryň we Türkmenistandaky köp sosial, syýasy, jemgyýetçilik meseleleriň üstünde gaty köp tegelek ustorlar gurnap, tegelek ustorlara gatnaşan Arslan ady bilen gatnaşan biziň eginleşimiz, biziň ýürekdeşimiz Rüssem öň türkmenim oýanyk şol nemedi hasap bilen girýärdi ýa. Şoňa men geçpirdat eger ýalňyşmaýan bolsam. Eger şo bolsa Rüssemjan hoş geldin, gowmaýardyň. Köp wagt boldy. Görüşmedik, diýdarlaşmadyk, gowum jan talyplar gittin habarlaşamak Rüssem eger sen bolsaň. Kartal näme diýe? Döwletdaga türkmen halky ruh hastası olmuş diye. Türkmen halkyny şeýle ýagdaýa getirdiler. Halkyny dälleýini köpçüligi şeýle wasfata ýagdaýa getirdiler-de. Heniden beter derejeye ýetirjek bolýarlar, ýöne başartmaz. Biz alyp çykars ne diýip bolsa. Ramazan juma salam aleikum dinleýijiler. Hemde döwletdaga diýe taýja bol. Erkin ýol diýip biri ýazypdyr ýöne bärde türkmenim oýun çykýa, aňarda beýle bärde başga çykýa. Türkmenistan'a ösüş ýok diýe, çöküş bar diýe. Erkin ýomut diýen bir tomoşaçymyz döwletdaga
Alyp barýan ýoluňyz giň we uzak ýoldur, başyňyz dik bolsun diýe, ömrüň uzak bolsun. Allah ýalkasyny toýuňda gaýtsyn doganjam. Köp sag bol. Nurullah Bazary diýilen bir tomoşaçymyz nädip efiriňe goşulyp bolýar diýipdir. Şol çakylyk iýerdim, çakylyk bilen goşulyp bolýar, ýanky çakylyk iýerdim. Häzir efir çakylyk diýip kädeden neme deýin, goşaýyn. Näşe ýaly goýaýyn, görür ýaly. Ýöne bu efiri men häzir ýapjak, şoň üçin. Goýsorawlar beripdir. Näme üçin dogan bilen niýe oňşanok diýe düşünjesi ösmän soň, düşünjesi ösdirilmän soň dogan bilen oňşanok. Dogana tapylgysyzlygyny öwretmek üçin olara gowy terbiýe berjek, şu zady öwretjek. Bir howslar gerek, ene ata gerek. Halk derejesinde alanda halkyň ene atasy, howstlary, hökümet, döwlet. Hökümet, döwlet öz etmeli işini etmese, çağlasyna ýagny halkyna iýe çykmasa, halkynyň arkasynda durmasa, halkyna gowy bilim, terbiýe, aň düşünje bermese, şolar ýalaky bolýar. Dogana bilen oňşanok, dogana düşman bolýar, dogana görüp bolýar. Agdalalyk bolýar. Risk hoş geldin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bolmasın gözler. Risk. Gogo. Siz gomu. Canınız sağ mı? Hoş geldin. Sesin yap. Men bir şu nemeler okap bolayım. Ondan. Tamam. Ondan devam ederiz. Dostum diye kim düşman, dostum kim düşman kim bilip bolanok diye gata ansat bilse bolýar. Bir adamyň aýdýan zady bilen edýän işi deňelýärmi, deňelenokmy? Aýdýan zady heňe gelýärmi, gelenokmy? Kimiň wähbidini gözleýär? Öz wähbidimi, kesekleň wähbidimi? Ya düşnüksiz wähbidlermi? Ya oýnatgymy? Bu provokatormy? Kim bu? Näme? Diýende hemme zat düşnükli bolýar. Biz 21-nji asyrda ýaşap ýörüz. Amerikan täze nasy oturmaga gerek ýok. Agam ýöne bar zady bir gyra aýryp ýylgyralay diýär. Diýärmi? Näme ýylgyralay? Ser Koçkarov. Salamu aleyküm ağa diye. Salam. Koçkarov Türkmen diyen millete asnat getirdi bu haramdağlar diye. Haramdağlar Türkmenlik bilen, Türkmenler bilen hiç ili ara bağlanışığı yok. Türkmen Harekatı Birleşen Demokratik Opozisiya güýçleriniň lideri siyasi tutsak Muhammed Bayhanowyň bir hem goşgusy hem goşgyň ýzynyň bir beren siyasi syny eden çykyşy bar. Şo taýda orromsy han bolanyň halka ne peýda diýip şo taýda gowy tetirler, gowy düşünjeler beýan etdir. Hakykatdan hem şeýle bular ogry gelmişek orromsy. Bular Türkmende her Türkmen eşik geýen, her özüne Türkmen diýen Türkmen däl, her adama meňzeýän adam däl.
Türkmen bolsun bolmasın, olur ýaly adam bolsun. Adamım de. Şoň üçin asnat getirdi, bular özüne asnat getirdi. Türkmene de Türkmen bular ýaly samsaklar bilen biýawry boljak bir halk däl, ýurdam şolar ýaly. Nurullah Bazary näme üçin diňe könülürden Günnowdyýew gally gorunmak ministri diýe. Bilemok. Bilýän bolsaň özüň aýdyp otur. Hawa. Men bilemok odatlary. Risk açacak koyacak zadyň bamy ýok bolsa men efir ýapjak, ondan öz aramyzda bir gürleşelim, maslahat edelim. Men açık gepim zaten yok da. Näme açık gepim yok. Diýin. Gor gepim ýerde galýa. Peýdasy ýok aýdamyzy. Aýdanym şunça aýtdym, şunça näme etdim. Beýlisinden herkeden çykmady, zahmet etmedi. Nawrat çamur yapmakdan başka işler yok. Çamur yapıyorlar yine. Çamur çizişerler. Başka yetenek var. Yol uzak. Şoň üçin hem Leninin bir ýalňyşan ýeri var. Şu özünün üýtgetmek isleýän sistemasy tarapyndan aň düşünjesi pes. Kellesinde diňe ogurlyk we talaňçylyk bilen gün görmeli, ýaşamaly ile köpçülüge bil baglap revolýusiýa etjek boldy. Sosializm, kommunizm da edip kurjak boldy. Şey diýim ýalňyşdy. Şoň üçin ýöne Erandaky Hameyni ýalňyşmady. Erandaky Hameyni diňe öz töweregindäki anamdar adamlary bilen ýola çykdy. Öz planyny, proýektini durmuşa geçirdi we öz rejimini saklady. Henidem şeýle. Däl orda derediň şu wagt Eranna. Halk aýaklanyna halk garşy ýöne rejim henidem häkimeti elden gidirmejek bolup halka garşy göreşýär. Inasida mysallan köp zat ýok. Şoň üçin ondan Türkmenistanyň gün tertibinde näme bar? Terediň Nazir Habibow diýilýän bir aýdymçy bilen baglanşykly video goýdyk. Şol video 45 miňe ýetdi. Tomoşa sany, tomoşa edilen sany 45 miňe ýetdi şol. Ine galan muajib meseleler var da. Haram tohumyň jinayatlary, suwutnamalar, riskin aýdan zatlary, beýleki watandaşlaryň iý beren zatlary, prokurorlaryň guramaçylykly jinayatkar topary, edýän jinayatlary, eden etdilikleri sany saja ýok. Bu topar material, bu topar maglumat berilýär. Şolun prosmotryny tomoşaçy sanyny serediň. Kanalyň agza sany 3400-3500 golaýlak gelýär. 3500 ýok hiç birinin. Ýagny bu kanala agza bolanam, abuna bolup oturanam, gyzyklananam okşalatlar. Ýöne TikTok'a barýan, TikTok'ta bolgusyz zadyň tomoşaçy sanyny seredýän uçup gidipdir. Şoň üçin siz näme münasip bolsaňyz şonu alarsyňyz. Siz başga adamlar balanyň içine elini sokup bir zat gözläp ýörkäňiz. Men durmuşum düzelsin. Şu haram horlardan dynalyň zat diýeniň bilen bolanok. Ýöne şeýlede bir zat var. Biz ýatan ýer bolsun. Abdukulif, Abdulkerim Mazma, siyasi ýuňmaçylarymyz, liderlerimizden, awtoritetlerimizden öwrenen zadymyz, mirasymyz bar. Bir gezek ýalňyşdyk, indi bir ýalňyşamyz. Şoň üçin öz ýürekdeşlerimiz hakykatdanam diňe ilginiň bähbidi göreşýän, bilini guşap meydança, er meydanına çıkanlar bilen biz şu işi edýär. Haram horlardan Türkmenistan döwletini gyska wagtda halas edýär Türkmen halkyna. Diňe Türkmenistanyň türkmenlerini däl, başga ýerlerde ýaşaýan türkmenlere
Näçe atyrlap arzu eden arzularyny ýetirýär. Şolary elini Türkmenistanyň pasportyny, watandaşlygyny berip her birine arkasynda şolaň ýanyna erkek ýaly durýar. Türkmenistan döwleti bolup, ata watan bolup. Ana şolar ýaly dünýä türkmenleri diýilýär. Ata watan şonda diýilýär. Şonda arkada bolýan şolara. Gütberençilikler bilen, haramçylyklar bilen arkada bolanok. Cinayet bilen arkada bolanok. Putin'i götün vermek bilen arkada bolanok. Şolar ýaly kim ekmanda onlar. Şuňky efirimizi şu taýda jemleýäs. Hawa bizim bilen uğurdoş, bizim bilen pikirdeş, bizim aýdýan zatlarymyzdan peýdalanýan, zat edýän watandaşlaryň videolaryny, zatlaryny, materiallaryny görseňiz, onu nemen taýarlayan, nemen töweregiňdekiler taýarlaýan hiç birini tanamok. Tanamaga geregem ýok. Şoň üçin her zatyň bir öz uraweny bar. Her materialyň ýasalyşy, uraweny, şo taýdaky logika, şo taýdaky motiv, şo taýdaky standart, şonu ýasayan adamlaryň derejesini, aň düşünjesini, zadyny görkezýär. Şoň üçin biziň edýän işlerimiz diňe bir YouTube'da däl, mundan öň Türkiýe Döwlet Teleradio studentlik döwürlerimizde Mawtumly ýaşlar birleşiginde, Mawtumly diwany jurnalyna, soň Azatlyk radiosyna, Türkmenistanyň kronikasyna we başga-da bir topar halkara neşriýatlarda, guramalarda makalalar, işler, materiallar hemmeti sanasan sowawa. Men etdim diýemok, türkmen halky bize maglumat, materialy berdi, bizim dünýä köpçüligine ýetirdi. Edil Riskin hakykatlary aýdyşy bizim moderator bolup halka ýetirişimiz ýaly. Şolar ýaly mehrimanlyk onlar. Onu ýeneki efir duşuklarymyza çenli hoşta bolun mehrimanlyk onlar. Pelhana görünüp dur, göni ýola düşdük. Nesip bolsa gyska wagtda öz watanymyzda arkaýynçylykda, toý saçakly gatnaşyp, bu günlerim gülüp degişip ýatlap arkaýynçylykda ýaşap gatnaşyp başlaýan çak. Allah ýarňyz bolsun. Umyt bar bolun, ruhdan düşme. Aňyňyzy, kelläňizi, gulaňyzy, gözüňizi hapalamaň, bolgusyz zatlar bilen. Saýlan, nähili iýitçän zadyňyzy, giýýän, ulanýan zadyňyzy nähili saýlap seçýän bolsaňyz, görýän, eşitýän zadyňyzy şolar ýaly saýlap seçiň, zäherlemesin kelläňizi. Olaň düşünjesi şeýle. Bokat ýyzy galsyn we ýysy galsyn diýe. Şoň üçin toklardan uzak durun, kelläňizi arasalan, mehriman doganlar. Zähmeti biz çekýäs. Revolýusiýa diýseňiz, revolýusiýany biz edip bereli. Gutpay aljak hökümeti, döwleti hemme zadyňyzy biz edip bereli. Siz taňry ýarkatyny aýdyň, alkyş aýdyň, kelläňizi zäherletmäň, özüňizi zäherletmäň, provokatorlara, dönüklere, adam satýanlara özüňizi arlatmaň. Şolara pul gazanlarmaň, puluňyzy aldyrmaň şolara, başga iş edýän. Galan zatlar kanun çarşawasynda dogry kanunlar bolar, kanunlar ýörer. Kanun bilen ýöremek isleýän, gülýaly durmuşda ýaşamak isleýän, hakyky manyda ýaşamak islemeýänem näme isleýän bolsa şonu alar. Onda ýene-ki bir duşuklaryna çenli hoşta bolun mehriman doganlar, Allah ýarňyz bolsun. Gyska wagtda ýurdumyzda, Türkmenistanyň Halk Respublikasynda halkyň hemme zady agzy birlikde, ýagşy niýet bilen, halallyk bilen kesgitlep alyp barýan häkimetiniň höküm sürýän ýurduny, watanyny, jemgyýetini gujoklaşyp toý saçakly
gatnaşyp durmak hemmäme de gysga wagtda nesip etsin. Sag bolun, saglykda görüşelim.